Näme üçin Alibaba Akademiyasy universitetlerin depozit tölegini müşteriniň özüniň tölemegini talap etýär? Bu soragy şu videoda doly düşündirip geçsek, videony soňraçely görüň. Universitetler depozit tölegini tölegi eden kişinin özüne gaýtarýar. Ýagny Türkmenistanyň ýyllyk tölegini töläýän ýagdaýynda ýa-da wizasy çykmadyk ýagdaýynda depozit tölegi şol töleg eden kişiye gaýtaryljakdyr. Bu universitetleriň esasy düzgünü bolup durýar. Eger de tölegi bize däýsek, onda universitet depozit tölegini bize gaýtaryp berýär. Bu durmuş we özüňiz hem bilýäňiz, her türlü ýagdaý ýüze çykyp biler. Ýagny bugün size kömek eden konsultantymyz ersir biz bilen işleşmäni biler ýa-da biziň toparymyzdan aýrylyp biler. Eger de siz özüňiz Türkiýede däl bolsaňyz we depoziti bärden ýatyryp bilmeýän bolsaňyz, onda siziň ýakyn hoşarlaryňyz ýa-da özüňiziň inanyp biljek ýakyn garyndaşlaryňyz siziň adyňyzdan depoziti töläp bilerler. Depozit tölegini tölemekde kynçylyk çekseňiz ýa-da öz başda töläp bilmeýän bolsaňyz, elbetde biz siz bilen banka çelle gelip töleg etmäge kömek bereriz. Biz siziň diňe şu günüňizde eýsem ertiriňiz hem oýlaýar. Bu videony soňuna çeli göreniňiz üçin sag bolun we öz ýakynlaryňyza uğratmagy ýatdan çykarmaň.